Diýmek, şu dünýä myhmanhanasynda ejiz, garyp kalbyň iýmiti, genji-käni, hökmany aşmaly duralgaň bolan gabyrda iýjek azygyň, tümlügi ýagtyltjak çyragyň, hasap güni bolan magşarda aklawçyň aklanda hatyň, isleseň, islemeseň geçmeli ýeriň bolan syrat köprüsinde ýoluňy aýdynlatjak nuruň we münjek burak atyň bolan namazy peýdasyz hasap edýärmiň ýa-da onuň üçin tölenýän şonça garşylygy az görýärmiň? Bir adam saňa 100 lira gymmatynda sowgat berjek diýip wada berip, seni 100 günläp işleder. Özem ol adam sözünden dänibem biler. Senem oňa ynanyp, yhlas bilen işlärsiň. Emma asla ähdinden dönmeýän Biribaryň.